Azatlyk Radiosynyň mundan öň beren maglumatlaryna görä, daşary ýurtlardaky türkmen sally zähmet migrantlaryň we studentleriň pasport problemalarynyň çözgüdi üçin türkmen aktivistleri opposiýasy alad etmäge başladylar. Olar türkmen sallaryň guri ýaşaýan daşary ýurtlaryň häkimetlerinden öz watandaşlarynyň pasport problemasynyň çözgüdi üçin kömek soraýarlar. Golayda 9 san türkmen opposisioner we aktivisti Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan'a ýüzlenip, onuň türkmen sany etmegine garaşylýan saparyna bu meseleni hem maslahatlaşmagy barada hat ýoladylar. Bu arasynda türkmen sanyň daşyna hereket edýän türkmen sanyň demokratik saýlawy dewletiniň lideri Murat Gurbanov Azatlyk Radiosyna gurrun berdi. Onun esas maksady 3 tane problemany aýtdyk. Birinji, şu Erdoğan'ın Türkmenistan'a boljak resmi duşu, Türkmenistan prezidentinin şu yerde esası pasport ýagdaýlaryny Türkiýedäki bizim vatandaşlarymyzyň pasport möhüreti geçip pasport wagty durun üçin, şu pasportdan çarşmak üçin biz şonu yani katlarımızda aýtdyk. Ondan başka üçüncü soru biz şunu şu Türkiýedäki bizim vatandaşlarymyza, ulaýtada aktivistlere basyş edilýär, ulaýtada migrasiýa işgalinin üstünden bizim aktivistlerimize batış ediliyor. Türkmenistan'a karşı hiçtak diýmän, yani opozisyon hareketlerini etmän, miting protest etmän diýip aýdylýar. Ine şunun için biz şu 3 tane meseleni, yani Erdoğan'ın resmi duşugyny Türkmenistan prezidenti bilen galdyryp, şunun bilen gürleşýärler. Ol türkmen raýatlarynyň pasport problemasynyň çözülmegi üçin Türkiýanyň ministrliklerini we ýüreti edaralaryna hem hat ýollamagy başlandyklaryny sözüne goşdy. Daşary işler ministrligine, oňdaşlaryň migrasiýon gullugyna, Türkmenistan bilen baglanşykly ýüreti komitetler we ine olar urulýar. Ol uğurdu. Käbir hakda gitdi ýöne hälem gidip otyr. Murat Gurbanov türkmen raýatlarynyň pasport problemasynyň çözülmegine prezident Recep Tayyip Erdoğan'ın kömek etjekdigine umyt baglaýanlyklaryny Azatlyk Radiosu bilen söhbetdeşigini aýtdy. Türkiýede ýaşaýan zähmet migrantlarynyň we studentleriniň Azatlyk Radiosyna aýtmaklaryna görä, olaryň pasport problemasy häzirki döwrüň iň wajyp meselesi bolup durýar. Çünki pandemiýa wagtynda olam işsiz galan raýatlaryň ne saglyk ähtiýaçlary ne de sosial gorulary bar. Olar Türkmenistanyň Türkiýedäki elçihanasyndan we konsulhanasyndan hem kömek ýokdugyny belliýärler. Ýöne Türkiýedäki türkmen resmiýetlerinden bu mesele babatda kommentar alyp bolmady. Käbir dinçileriň pikirçe, prezident Erdoğan'ın şutumuz Türkmenistan'a etmegine garaşylýan saparyna hususan ykdysady söwda gatnaşyklar barada maslahatlaşjakdy üçin onuň Türkiýedäki türkmen raýatlarynyň pasport we beýleki problemasyna kömek etjekdigi gümany. Azatlyk we Azat Ýewropa Radiosynyň Merkezi Aziýa boýunça bilermeni Mirhat Şaripjan hem prezident Erdoğan'ın saparynyň Türkiýedäki türkmen raýatlarynyň meselelerine känwel peýdaly boljakdygyna garaşmaýar. Erdoğan Türkmenistan'a barganda iň negizgi mesele ekonomikalik jagdaý, ekonomikalik meseleler, wazigatlar talkyga alynat. Mençe Erdoğan Türkmenistana barana esasan ykdysady meseleleri gatnaşyklar barada maslahat ediler. Şoňa görä de ykdysady meseleleriň bar ýerine insan hukuklary we beýleki meseleler ikinji derejä düşýär. Şonuň üçin köp umyt ýok diýip Mirhat Şaripjan Türkmenistan aktivistleriň we opposisiýanyň prezident Recep Erdoğan'a ýüzlenmeginiň möhümdigini hem sözüne goşýar. Opozisiýalyk aktivistlerden osu meseleni kötergeni öte muhim, maňyzly. Aktivistleriň we opposisiýanyň bu meseleleri gozgamagy ören möhüm we manyly. Sebäbi olar prezident Erdoğan'a bu meseleler barada ýüzlenseler de ol halkara derejede başga guramalarda we mediada beriler diýip Merkezi Aziýa boýunça bilermen Mirhat Şaripjan Azatlyk Radiosu bilen söhbetdeşigini aýtdy. Mete jurnal internet neşriniň ýazmagyna görä 2019-njy ýylda 110.000 san raýat ýa-da ýurdun ilatynyň 2012 götermi Türkmenistan terk etdi. Olaryň 78 götermi Türkiýe'ye gitdiler. Türk häkimetlerining maglumatlaryna görä 2020-nji ýylyň dowamynda 87.200 türkmen sanly Türkiýeden ýaşaýyş ruhsatyny aldy.